Awgust aýynyň ortalaryndan bäri Balkan welaýatynyň gowuçy meýdanlaryna mejburi paýta ýygmyna çekilýän çagyryş boýunça harby eskerleriniň bu işlerden daşary serkerdeler tarapyndan hojurluklara mowt iş çökmüni paýlanyp berilýänlikleri barada maglumatlar gelip gowuşýar. Bu ýagdaý ýaňy ýakyna bir näçe eskeriň harby gullukdan gaçmagyna sebäp bolupdyr. Adatlyk radiosynyň habarçysy harby çeşmelere salgylanyp eskerleriň paýta ýygmyna çekilmegi we mejburi zähmet aladalarynyň fonuny bir näçe eskeriň harby gullukdan gaçmagy barada habar berýär. Gury ýer goşunlary Tebitin harby bölümlerine çagyryş boýunça harby gullukçylar 15-nji awgustda ýatymlaryň esasy köpçüliklerini paýta ýygmyna çekip başlapdyr. Olar Bereket, Kızlarbat we Mawtumly etraplaryna göçme çadyrlarda bolup bir aýdan gowrak wagt berip paýta ýygýan ekeni. Türkmenistan paýtaçylyk pudugyny mejbur zähmetden peýdalanmakda ýyllar boýy tanqid edilýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary awgustyň soňky hepdesinde Gurmatar Tebitde büdjet işgärleriniň gowuçy meýdanlaryna çekilip başlananyklaryny habar berdi. Bu sebitde eskerler hatadul eýem 15-nji awgustda ýygmy çekilip başlanypdyr. Ýöne harby çeşmeler eskerleriň diňe bir paýta ýygmyna mejburi çekilmegi däleýsem, hususy hojuluklarda olardan gullukçy hökmüni peýdalanylmagy bilen bagly üstaçylan hadiseler barada habar berýärler. Bu barada aýry başga iki wakanyň jekmejeklikleri Adatlyk radiosyna gelip gowuşdy. Birinji wakada harby çeşmeler çagyryş boýunça harby gullukçylaryň ofitserler we starşynalar tarapyndan günlük paýta ýygmyndan soňra hojuluklara paýlanyp berilip olaryň oba hojuluk işlerine iş edilmegi barada habar berdiler. Kızlarbat etrafynyň Azady adyndaky daýhan birleşigine ýatymlyk paýta ýygymyna alınıp gidilen etkerlerden bäş etker 7-nji sentýabrda bir hususy hojurlugyň melliginde işläp ýören ýerlerinden gaçypdyrlar. Olar etrafyň otly mendilinde eli talynýarlar we harby bölümleriň ceza beriş rotasynda 10 gize gündüz möhlet bilen cezalandyrylýarlar. Diýip harby çeşme aýdýar. Ikinji wakada başga bir näçe esker paýta meýdanlarynyň golaýyndaky göçme çadyrlardan gaçyp 14-nji sentýabrda paýtaat Aşgabaty aşmagy başarýarlar. Olar Aşgabatyň bir awtoglugy mendiline polisiýa tarapyndan ele salynýarlar. Etherler harby prokuraturlaryň ygtyýarnamasy bilen Kızlarabada uğradylmazdan ozal soragy çekilipdirler. Olar sonda özleriniň ofitserler tarapyndan hususy hojuluklara gullukçy hökmünde paýlanyp berilmekleri barada gurrun beripdirler. Bu mesele boýunça 2 tane ofiseriň hemde 3 tane starşynanyň üstünden jinayet işi gozgulypdyr. Diýip harby çeşme aýdýar. Maglumaty görä bu wakada hem agşam saat 18:00 töwereklerini ýygymy işleri tamamlanandan soňra eskerler ofitserler tarapyndan hususy hojuluklara gullukçy hökmüni paýlanyp berilýän ekeni. Harby ofitserler her bir esker üçin hojuluklardan 60-70 manat meşberini tölew kabul edýän ekeni. Käbir eskerler ýerdenen agşama çyny gowuçy meýdanlaryna, agşamdan ýerdene çyny hususy hojuluklarda bolýan ekeni. Bu iş boýunça tutuk edilen ofitserler häzirki wagtda wagtlaýyn tutuşxanalara ýerleşdirildi. Diýip harby çeşmeler aýdýar. Ýöne harby prokuraturalar tarapyndan hasaba alynan bu wakalara garamazdan eskerleriň paýta ýygymyna mejburi çekilmegi ýatyrylmandyr. Bu aralykda 16-njy sentýabrda Türkmenistanyň güýük harby gulluga çagyryş mewsimi eglan edildi. Adatlyk radiosy Türkmenistanyň harby edaralaryna ýüze çykýan kanun bozmalar, harby gullukçylaryň yaramaz iş şertleri, eskerleriň amatsız gulluk şertleri, harby bölümlerdäki öpçünçülük meseleleri ýaly giň aýran problemler barada ilgiderli habar berip gelýär. Şol bir wagtda adatlyk ýurdun paýtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanylmagy, bu ýagdaýyň insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar tarapyndan berk tanqid edilmegi barada ilgiderli habar berip gelýär. Türkmenistanyň häkimetleri adam mertebesini baskılamakda, insan hukuklaryny depelemekde, adam hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan berk tanqid edilýär.